Hemmäňize salam. Bu gün görşüňiz ýaly Mary maşyn bazarynda 2024-i jemleýäs bu gün. Göreliň ýylyň aýagyna maşynlaryň bahasy nähili. Bu gün hemme maşynlar bolar, arzanlaram, gymmatlaram. Laýk, kommentariý goýuň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Başladyk. Arzan maşynlardan başlaýas. Iki dört, 2004-lük Camry, Dut Camry. Full. Baha 6700 dollar. Ewe, men prawam eken ol. Ne bu men öz çykaran maşyn oglanlar. Birinji gezek men maşyn bazara öz maşyny çykaryp görýän. Birinji gezek maşyn bazara maşyn çykaryp görýän sebäbi bilýäňiz-ä maşyn bazara ýeterok meň maşynam. Salon salonjygyny görkezeýin. Oha, duman. Iň gowy mokry salfetka oglanlar. Haýsy maşyn sürsem bardyr şu. Şuna setkajykly. Şeýleräk. Salon gowy, erbet däl. Häzir mundan soň men 6-7 sany, gowy mäde oňatmy? 6-7 sany 2-4 dut kemi görjek. Sebäbi biziňki bilen bahasyny deňeşdirmek üçin. Muň ýöne 4 paketikasyny çalyşmaly edil şu wagta. A tak geçmese özüm çalşaryn. Ana şuň ýalyçyk akkuratnyja widi bar. Widi erbet däl maşynyň. Çalyk-çuluk çykdaýjyjygy bar-da. Wideoda-da aýdandyr. Köp çykdaýjysyny aýtdym. Başga dutular bahaladýas. Ondan soň wapşe başga maşynlar görýäs. Serediň hemme zat bardyr. Öküz kelle, üç ýarymlyk XL. Kiwi diýýäs biz muňa, kiwi reňk. Baha 8000 dollar diýýär olanlar. Şuna lükler, polny full, hemme zat. Kod. Ha, altyň altynjy aý eken ha. 2700 bolar. Altyň altynjy aý. Bulan bizde 2010 has gowy görýärler. Bilýäňiz, 2010 nähili. Restyling gitýär da olar. Ha, bir çarşy. Elbetde. Diskaçam çalşmaly başga disk goýýaň muňa. Öküz kelle haýsy diska owadan gelişýär oglanlar? Ýazyň kommentariýada. Öküz kelle bezäliňmi? Ha? RX 2010 Radnoy ak açar degmedik motor korobka. Bahasy 11 müň dollar diýýär. Maşyn erbet däl. 2008 ýylam. Ýadyňyza düşýän men 9 ýaryma, 2007-iň ikinji aýy eken. Men ýadyňyza düşýän 9 ýaryma satanym. Şu alan oglan da şolda gaty nesip etken, nesip etsin brat. Şuny arak ýagdaý. Gowy eken ýöne. Çarlyk motor. Kožalar adnoýça. 2007 Corolla. Bize Purra Corolla diýýäs muňa. 5 ýarym baha. Şeýle ýagdaý. Prostoýça mata salon. Sidenýa arassa. Radnoy ak diýdiň agam, Radnoy ak. Eski sidenýalar am gowy. Degim gaty ýeňilýär. Karolly isläp ýörenler. Ýöritesi üçin şu. Opel Vectra ýyl 92 baha 2300 mehanika 1.6-lyk. Ana şeýleräk. Gök salon. Hiç çaşa barmy? Häzir edil şuň meňzeşligi bar eken, ol ýöne gymmatrak, hä onam görkezjek. Ol has owadan ýöne. Şeýle. Oja Vectra diýen. Ana ýene bir Opel. Bu ikilik ýöne avtomat. Ýanyp çykdy dur. Serediň. Baha 2,5 diýýär. Gowja eken blok pyşa. Ana. Lýuklaja. Daş ýamyň gowy düşüpdir, kraskasy bar, asuşit edilipdir elbetde. Mana öz zawodka kraskasy. Maşyn owadan mesele ýok, widam bar. Arkaýyn alyp bilýäňiz. Gowja Opel gözläp ýörenler ana. Siz üçin. Ana, taksi Camry'miz. Snežka radnoý. Gaty kän adam sorady şuny. 10700 dollar diýýär eýesi. Ana. 2019 11-nji aýy. Probeg 577 müň. Bulyň probegi ýokarda gelýändir. 500-den ýokarda, 500-den aşakda gelýän gaty az. Taksi Camry aňyrdan Dubaýdan kireý edip ýörler-de. Muň faralary öňküler çalşylandyr. Soňky restaýlingiň farasy goýlan. Muna şeýleräk ýagdaýy taksi Camrylaň soraýaňyz menden. Bular ýöne realno arzan düşýändir görýäňizmi? On ýarym, ýa on ýaryma siz amerikanka 2019-am tapmaýaňyz, 2020-am hiç, 18-em daže tapmaýaňyz. Ýöne ana şuny alyp taksi Camry alyp bilýäňiz kime gerek bolsa. Gaty kän soralýan maşynlaň biri menden Hiace 2008 bular paket gelýändir bize. Bar Dubaý wariantdyr görýäňizmi Halyjy. Dubaýdan paket gelýär. 2008 baha 10 müň dollar bolsa berýär. Holodilnik zady bular işleýär karoçe kolbasa malbasa. Şolar şu maşyn. Iş üçin işeňňir oglanlarymyz üçin haýys. Ana daşy idealny sostoýaniýada oglanlar mesele ýok maşyna tak sürüp görmeli barlamaly bilemok. Hiç ýyl çyzyk zat ýok koçuk moçuk ýok gaty gowy saklapdyrlar. Ana oglanlar Bevvan fanatlary siz muňa gaty kän laýk goýarsyňyz herdiň. Maşyna mesele ýok 4500 dollar bahaly eýesi. Gaty gowy zat oglan. Arassaja. Seredim. Mesele ýok. Gaty arassa. Serediň. Ýene aýtmaly zat şu ýerde oho täze Kia gelipdir. Hiç kimden hiç hili pul alynýan däldir. Maşynlar diňe mugt goýulýar i bazarda maşynyň eýesi näçe diýse şo baha goýulýar üstüne hiç zat goşulýan däldir. Haýlandyr gowy eken. Ana şu wagt bizde Gaty erbet populýarny bolup başlan maşynlaryň biri Kia K 5. Gaty kän adam sargaýar şu wagt bizdenem meň dostumam sargaýar indi köpelip başlady. Sebäbem näme? Baha şuň 12500 dollar da. I bula prostoý ýöne şunuň häzir 13 14 berseň panoramasam gelýär. I serediň. Näl owadan salony bar. Men muny aýratyn obzor hökman almaly. Monitoryna serediň. Mercedes o bäri. Owadan pribor, owadan salon, mesele ýok. Ähli gapdallaýyn Camrydan owadan. Ähli gapdallaýyn. Serediň salonyna. Wneşni wid Camry has owadan diýersiňiz. Bolup biler. Ýöne bu-da erbet däl widi. Ýöne salony ähli gapdallaýyn öňde we funksiýalary kän. Daže şuň prostoýynda-da serediň. Afgon datçik bardyr. Prostoý mata salon şuň panoramasy gelmeli basym ondan obzor ederis ony. Gowja zat. Erbetde zapçastlar indi köpelip başlar bizde sebäbi gelýär-de indi kän gelýär-de. Ana şeýleräk. Wid erbet däl, men öňüni gaty owadan gördüm. Bira öňi, biram şu salon priborlary, torpeda zat. Öň näle owadan. Gaharly bolup seredýär oglan. Ana oglanlar, prezidentski maşyn serediň 740 longu. Ana. Ana serediň, aýna dwaýnoý gidýär. Zawodskoý kraska baha 6,5. Serediň. Dörtlügem motor. Gapylar agyr o maşyna. Pepelnitsa. Yzyna serediň-ä, nämäň duty oglan, nämäň Sienasy, nämäň duty Camrysy. Maňa serediň-ä. Serediň-ä Siena ýaly yzyna. Oba. Aýagyny Yzynda başlyk bolup oturmaly. Gaty gowy zat. Gaty uzyn muňa serediň. Imенно longudyr bu oglanlar, uzyndyr. Sen bagajnik. Maşyn ýöne bar hakyky. Inženerleň edýän wagty maşyny marketologlaryň däl. Ana da motory. Lexus'un öňi ýaly bu motory, sen ýaman uly. Ana oglanlar Kia Optima 2020 panorama. Indi şu ýerde aýtjak zadym, ýadyňyza düşýän men öz Kia-my satypdym. 2020 aldym menem Snежка Kia şu ýerde goýjak. 2400 dollara satdym. E, 1900 dollar alyndy da primerno 1300 alyndy komissiýa zady bilen 1900 boldy da. Diýjek zadym serdim panorama serdim nähili owadan. Camrydan как бы rul. Obşam owadan gowy zat. I 13 ýarym diýýär-de. Amerikadan alanda biraz hasam arzanrak düşendir. Şo baha diýjek bolýanym panorama Kia alyp bolýar. Düşündüňiz? Hemme funksiýa bar bärde. Monitor kiçiräk ýöne. A tak normalno. Avgon datçik bar. 2.4-lük motor. Optima. Eretden. Menem şuň ýalak bir panoramajyk getiräýsemmikäm? Özüm üçin sürmäne, ha? Men ýöne puly gowja berseler sataýan-da. Gowja zat. Witçaşy bar maşynyň. Bahasyna degýär, meň pikirim. Sizem ýazyň. Ana, täze Siena. Gaty gowy görýän şu maşyny oglanlar. Bu-da edil prostoý komplektasiýada. 22 ýarym diýýär. Ýylam 2020-iň 12-nji aýy, 21 model diýip gitýändir bu. Serediň. Muň owadanlygyna serediň oglanlar. Birinji gezek göremde däliredim o men muny. Gaty owadan. Men ýöne limited komplektasiýasyny sürdüm muň. Bir günjük sürdüm. Gaty gowy zat. Ýanyp çykyp duran zat. Gaty owadan. 2,5 gibrid gelýänler bular. Täze Siena. Faralar zat gaty owadan gelýär bu. Serediň. Elýe komplektasiýada bu gibrid ýöne. Indi bar maşynlar diýen ýaly gibrid gelýär. Ekologiýa sebäbi. Ekologiýa birinji ýerde. 7 2011 Serediň wiçaşyny oglanlar. Bezelenje hemme zat taýyn. Baha 4300 dollar. Gymmat gymmat diýip ýazýanlar Uje özüňiz gördüňiz-ä geçenki ýaşylam satdyk, munam satýas. Mesele ýok, sebäbi goşmaça hemme zat goýulýar-da. Intäk goýulmadyk, ýöne goşmaça hemme zady bolýandyr oglanlar. Indi taýynlanyp ýör maşyn. Edil almakçy bolsaňyz goşmaçasyny dakman berip bolýar. Şonuň üçin goşmaçany dakmasak elbetde arzan çykar. Kamera zadnýa vida çenli bolýar. Hemme zat bolýar dary maşynda. Magic Car zat, hemme zat iň soňky model goýlar. Nesip bolsa. Muna şeýleräk. Ana motor seredäýiň oglanlar. Hemme zat zawod. Ana näme üçin baha beýle. Görýäňizmi? Corolla. Zawodskoý ekskluziw däl, ýöne öwrülen. 2013 ýyly. Baha-da 7750 dollar diýýär. Ana 10-njy, 6-njy aýy. Çykýançy setkajyk. Goşmaça-da bardyr oglanlar hemme zat. Oba. Bar ol, bar ol. Wiçaşa barmyň? Ha? Bizde iň populýarny Highlanderlaryň biri. Highlanderiň ikinji pokoleniýasy 2013 müň ýyly. Baha 16 müň dollar. 12-iň 8-nji aýy eken. 13 diýdi bolan. 12-iň 8-nji aýy. 13 diýsem bolýar. Serediň. Rež salon. Lýuk bar. Idealny sostoýanda maşyn. Realno gowy. Gowy zat limited komplektasiýada. Mesele ýok maşynda. Ýanyp çykdy bu bärleri. Ussaňyzy görkeziň. Gowy zat ýöne Highlander. Iň gowy görýän Highlanderym meň şu. Wid gowy. Limited komplektasiýa. Gowy zat. Dut Camry 2002 polny full SC-dir bu. Bizde C salon diýilýär-dä indi. Baha 9000 dollar diýýär. Çykýan çyýymyz bar. Lýuklyja, ana şuny ýaly C salon. Motor zat gowy işleýär, mesele ýok. Maşyn ýagdaýy gowy. Setkalja, arassaja zat. Ylalaşjak diýendir ýöne. Arkaýyn. Jaň edäýiň. Babyçka. 2000 ýyly. Baha 5,5 2 kilik. Ana şeýleräk ýagdaýy. Ana. Barrakly. Içi. Bakışkara abat. Reňkem öwrülen. Ýene bir babyçka. Baha 6000 diýýär. 2 kilik bu da. Prostoý. Ana. Şeýleräk ýagdaý. Reňki gowy eken ýöne ýanyp çykdy bu reňki bar. Mokry. Asly şeýde edilipdir öýdýän. Ana. Babyçka ýene. Üçlük bu. Baha alt ýarym. Golden. Prostoý üçlük ýöne full däl. Ana maşynyň primerno ýagdaýy. Sidenler arassaja, salon arassa. Şeýle zat. Üçlük Dut Camry reňk öwrülen C salon. Bahasy 7500 dollar. Bugün iň arzan dut mende. Oba. Çarak çurak çykyp kysy bardyr daşynda. Lisiçka. 2-2. Garaja. Gowja zat şol. Öyle. Bir tanyş oglanyň biriniňki nomerini bilemok häzir bahasyny ýazjak. Bahasyny aýtjak gel size. Ýöne bahasyny ýazjak. Ýaňy aýtdy, maň lisiçkam dur bar alyp beräý şony diýip. Şeýleräk. Lýuklyja. Garaja. Pajero oglanlar baha 13 ýarym. Birinji komplektasiýasy. Men bu maşyny Derwezä gidemde gördüm. Şonda Derwezä turist getirýärdiler maşynda. Gowy zat ýöne. Gowy zat. Highlander 2020 reňk öwrülen, degim ýeňil ýadyr win kod goýan baha 24 müň dollar diýýär. 80 müň geçen probek. Gara koza salon. Titanic Avalon 2006 baha 7000 dollar reňki öwrülen. Altyn ikinji aýy iň başda çykan Titanic Avalonlar bu. Serediň. Gara koža salon. Ýumşaja. Gaty ýumşak maşyn, bilýäňiz-ä. Titanic näl ýumşaklygyna. Ne dut kemri alandan Titanic bolan alan bilen. Bir gapdaldan. Gaty ýumşak, komfortly maşyn. Çarym motor, ýöne agyr maşyn. Zapçastlar biraz gymmadrakdyr, ýöne dutudan. Duty Camry 2006 prostoý ýöne üçlük motora öwrülendir asly 2 4-di ýöne üçlüge öwrülen. Sebäpleriniň birem 2 4-lük motoryň özi imенно motor üçlük motordan gymmatdyr angara gidip hä motoryň stuk berse-de siziň 2 4-lügiňiz gidip 2 4 aljak bolsaňyz gymmat alýaňyz. Ondan üçlük alyp goýanyň gowy amatly düşýär. Ýöne ýöreýiş edip essalwa gomada edil zawodskoý ýaly bolanok-da. Şunarak. 2006 ýöne ýyl arassa bar ha 5011-nji aý eken. 2006-da dutam bar başynda da. Soňam uje Titanic gidýär. Bir çaşy bar, bir kalar yerinde öňkü çep krelden degim. Evet, maşyn. Ýöne kemi üçlüge öwrülendir. Baha-da 7000 dollar. Sienna-nyň birinji pokoleniýasy. Ýyl 98. Kraska asujy täzeden çykypdyr serediň. Gaty gowy zat mesele ýok. Salona geçeliň. Narak 98 ýyly baha 7100 dollar diýýär. Şeýleräk wide, wida gowy mesele ýok. Birinji pokoleniýa Siennalar. Ýöne XL diýip goýupdyr. XL dä bu elýär bu. Mata salondyr XL. Koža salon ýükli gelýär. Şunarak. Dut Camry 2004 2 dörtlük 7200 dollar diýýär. Ýöne bu 2004-iň baş, başy. Şoň üçin 4 skordyr, ýykma korobka däldir. Şuň ýaly çykýança goýupdyrlar. Akkuratynja arassaja zat. Siena degäýmesin o täze kraskadyr, soň kraska edip bermeli bolmaly. Şeýleräk. Birkajyklar ýerinde bärine degipdirler. Bamper melaç ola. Şeýleräk. 99 bolan ýumşaklygyň nyşany bu da 5700 dollar diýýär. Prostoý ýöne elýä. Şeýleräk salona. Mendal ben. 5700 diýýän. Zor edýän aýdýan. Mendal reňkdämi? Bize mendal diýýär. Şuňa hawa mendal. Lisiçka 5600 dollar diýýär. Şuň gapylaryna serediň oglanlar, ýapylyşyna. Çalaja zaten ýapylýar. Şeýleräk ýagdaý. Prostoý. Ikilik. Salonyny ýöne seretdirmeli ýeri bar. Koža salonmy? Koža. Ýöne lýuk ýok. Gapylaryny çala ýapsaň ýapylýar eken. Kia Optima. Ana oglanlar. Salam, gomama bir min. Men edil alanjam ýaly şu. A, ýöne radnoý reňk. Afgon datçik ba. Ana kraskalanan ýeri ýok diýdi. Hemme zady radnoýja diýdi. Win koddan göräýeris. E, içe gowy, salonam gowy, gowy material o gara mata bolsa-da. Oturyp göreýin men munda. Uzak oturma. Bahardan 2020 maşyny. Häzir 10 ýarym 2020 maşyny bar. Ana. Şeýleräk. Men ýene bir Kia Optima aljak özüme. Bara 2 dörtlük motordyr bular oglanlar. Çista sürüp görmek üçin sürüp test edip öz maşynymy. Amatlyja. Highlander Platinum iň gowy komplektasiýa. Highlanderyň şu baha 29500 dollar diýär. Bir ýerde bar datçiklaryň hemmesi bar bärde. Hemme funksiýa-da bar. Highlanderda bolýan elbetde. Toyota'da bolýan. Uly monitor, JBL audio sistema, panorama, seri koža salon, mebel. Gowy zat. Mesele ýok, nesip etsin her birimize şuň ýaly gowy maşynlar almak. 77 müň probegda. Galanam win kodçugyny açyp görüň. Gowy zat ýöne maşynlara söz ýok. Komplektasiýa pul bermeýän diýýärdim welin bar ýöne käwagt beresiň gelýär komplektasiýa. Platinum, platinum bolaýa. Platinum Highlander almak isleýänler siz üçin. Awada Gowy zat. Nesip etsin alana berene. Palta, snežka, esse degim ýok diýýär. Baha 10 ýarym. Ýylam 2013. Onjuň birinji aý. Ony pauza goýýas. Hop. Durun. Maşyn arassa 150 müň probekda. Şeýle ana. Oh, gapylaram gatyja, значит, kän açylmadyk. Şondanam bilip bolýar. Problema bardygyny. RX 2007-iň aýagy. Üç ýarymlyk. Ol men satanym ýalak. Ýöne bu ak reňk öwrülen. Degim gaty ýeňildi. Lobowoý özüniňki 242 müň geçen. Arassaja reýs salon. Gowy zat ýöne baha 11 ýarym. 11500 dollar diýýär, ylalaşar elbetde. Şuň rež salony gowy. Iň owadan görýän salonym. Rež. Gowy maşyn. RX. Söz ýok. Bizden 9 ýarym alyp giden gaty dowolny. Bahasyndan hem maşynyň özünden hem ol ýöne polny priwoddy. Bu iki wada bolma ahmal. Iki wada mı bu? Iki wada mı? Iki wada garatskoý wariant. Seşka. 2009 ýyly. Bahada 9000. Ana nomeri eýesiniň. Salona geçeliň. Gowy zat. Mercedes. Set galça. Kožasyna serdeýin. Gaty priýatny kožasy ama. Söz ýok. Gowy zat. Pakryşkalaryny inçe goýsaň wapşe owadan bolýar oglu. Waleýkim salam gowmam otmajan sam. GS Lexus 2013 Boljak ýeri 10 müň dollar diýä baha. Salona owadan GS lan. Import. Gowja zat ýöne. Dykyz maşyn şu BMW zada konkurent diýende Lexus zatda çykarany zadny priwodlar we ýöreýşi zady gowy ýöne. Söz ýok. Widam gowy. Daýawja zat. Owadan widam. Samsung Camry arzanrak. 2 kilik. 96 ýyly baha 3000 dollar. Ýöne ýagdaýam pesräk. Serediň, arzanrak maşyn soranlar üçin. Prostoýja ýöne. Ford Explorer. Oglanlar şuny aýratyn biz obzor almaly. Highlanderyň prямой konkurendi şu. 2019 ýyly, bahasy hem 19 müň dollar. Ýöne oglanlar bilen men gürleşdim. Highlanderam süren, Fordam süren. Bu Ford diýä gowy diýä, müň esse diýä, komfort mähri diýä-de. Biz ony barlap göreris ýöne. Fordam, Highlanderam bir iň populýarny, ýok, iň populýar däl. Iň Highlander aýdynda bizde iň populýarny. Ýöne Ford bilen şu Highlander iň bir budjetny krossowerleriň biri. Şondan aslan bir arzandyr. Kaçtwasy, kožasynyň gowy, erbet däl. Highlanderyňky ýaly, ýöne bärde Highlander bilen priborny owadan göremok. Dogrymy aýdaýyn. Bärini owadan göremok. Batmyşa. Siz näme? Men Highlanderyňkyny has owadan görýän. Montorjyk bar. Erbet däl. Edil 19 Highlander bilen deňeşdir. Gowy. Ýöne bilemok Highlander men has gowy görýän. Ýöne bu da gowy. Muny bir aýratyn obzor alyp bir gün tutup görsem ondan aýdaýyn. Iň gowy wariant ýöne Avgonda açyk zat bar munda. Ýene bir zat komplektasiýada. Bärde Ford'un haýsy komplektasiýasyka? Näme zat bar o? Yzynda, öňünde. Panorama bu bu. Muňa serediň. Onda gowy komplektasiýasy bu. Vidi näle? Na vkus i cwet pretenziýa net diýilýärmi? Edil vid men Highlander has owadan görýän. Dogrymy aýtsam. Ýöne ýaňky komfortly zady görmeli. Bu da erbet däl ýöne. Vidi bar. Dut Camry 2003 Haliji paket diýlen. Niýe men ikinji esse. Şeýleräk 2 dörtlük 7500 dollar diýä 2 dörtlük de. Ýykma korobka. Beh. Ýykma gelýärdim ki Halijiniň içinde. Belki gelýändir. Toşna bilemok. Şeýleräk. BMW 2001 4 dörtlük koreýka. Avtomat. Bu maşyn samolýot bilýäňiz-ä. Men oň sürüp görkezdim size. Şom kaşyýa ýadyma şonok meni. Oň ýagdaýy has gowudymyka diýende. Baha-da 8500 dollar diýýär. BMW-niň fanatlary üçin. Maşyn widi ba. Baha-da şoň ýaly ýöne. Legenda maşynlaryň biri oglanlar. Baha 6500 dollar. Telefonunca zatly. Mesele yok. Gaty gowy zat. Hemme zat bardyr bärde. Vida bar bu Mercedes'in. Mercedes fanatlar üçin bu maşyn. Gowy saklapdyrlar ha. Ýa soň wassana gidipdiler. Ýöne gowy zat. Owadanjy ha. RX 2018 S Sport panorama baha 25 müň dollar. Bu zat men muň doly obzoryny edipdim YouTube kanalda bardyr. Görüşdiriň. Ýaman gowy ýörýär maşyn. Söz ýok. Şeýleräk. Maşynlar ýuwaşjadan sowulyp başlady. Oglanlar başdakylar gidip ugrady, soňdakylar bar entäk sebäbi başdakylar polny gitmese soňy geçip bilenokda. Görelädir ýene kän entäk maşyn. 99 Ýyly 2001 1800 dollar diýýär. Şeýle ana. Ana prosto. Arassaja 99 akça kime gerek bolsa. Highlander 2020 LG prostoý Michelin dur zawodskoý. Baha boljak ýer 23 ýarym. Mana da win kod. Hop. Mana win kod. Maýladaly. Probeg 40 müň geçen. Ýogry gowja zat isleýän bolsaňyz, ana, ýöne reňk öwrülendir. Maşyn erbetler. Bu. Akkuratça gotaýyn aňtym mesele ýok. Samsung Camry çykdajysy bar ýöne arzan maşyn soranlar üçin 2500 dollar bahasy. Ýöne ýagdaýam şoňa görä-de. Lüklüje üçlük motor. Özüňiz alyp soň seretjek diýseňiz ýa-da birinji maşynym diýip alsaňyz arzanrak zat bolşam gerek bolsa işiňize ýarasa. Ana. Şeýleräk. Gowy seretdirmeli ýöne. Maşyn gaty kän näçe isleseňem maşyn bar ýöne edil dut kemligiň içinden iň arzan meňki bolup çykdy. Ondan başga-da görüşdireris bazar ýuwaşjadan sowulýar. Edil gaty arzan zada ýok. Gaty arzan zat tapyp bilmersiňiz paka ýok. Paka şeýleräk. Nesip edenden bu ýyl-a sowýas indiki ýyl has arzanlarla. Alla ýol berse. Galanam görüberis-dä nesibe. Işlemeli diňe hereketde şo gymmat maşynam alyp bileris ýaly diňe öňe dawayçe hereket. Runner 2002 üç dörtlük motor. Munda ýok zat. Çölüň karoly. Şeýleräk polny priwid edip bolýar elbetde. Salona gowy ýöne tikilen. Bakryşkalaram diýilýän şol. Grezowoý hem çöle hem palçyga hem merk bolýar. Limited özem diýýär. Gowja zat. Ine oglanlar şuň ýalak video boldy. Bu gün bu dutymyzam sorap geldiler ýöne edil aljak bolup soraýan ýok her kim bahasyny gyzyklanýar. Arzan näme üçin arzan diýip soraýarlar kesekmi çatykmy. Şoň ýaly zat soraýar. Arzanam diýmeli däl gaty. Gaty arzan diýseňem satyp bolanok gaty gymmat diýseňem satyp bolanok. Normal baha bolýar. Ine şeýleräk galanam nesibe şu wagt uza üç-dört sany adam bar. Bu maşyny klient gelen häzir äkidip ussalarda görkezmeli. Aňyrdan ýöne edil bazardan gelenoklar. Aňyrdan jaň edip geldiler-de. Tak men hiç ýer goýamok, muny tamaka zady goýamok. Bir Telegramda, Instagramda zatda paýlaşýan käwagt. Şony soraýarlar şu wagt. Häzir göreris ussalaryny görsünler. Alsynlar, görsünler ussalaryny. Köpüsi pikir edýär, erbet degim barmyka. Degim ýok munuň kapotynda. Şondan. Ana oglanlar şuň ýaly wideo boldy. Göwnüňize ýarandyr diýip pikir edýän. Laýk, kommentariýany ýatdan çykarmaň. Ana 2024-de şeýle tamamlanýar. 2024-de biraz maşynlarymyz gymmatlady. O-da sebäplerini aýtdym-a, ýol kireýler gymmatlan. Şeýleräk wideo boldy, göwnüňize ýarandyr diýip pikir edýän. Kim nähili maşyn alasy gelip ýören bolsa, her biriňize öz alasyňyz gelýän maşyny almak nesip etsin. Iň esasy zadam janyňyz sag bolsun, galan zat bolar.